Salam gaderli watandaşlar, salam ýakyrban illeşler. Salam Zapar aga, sizem hoş geldiňiz. Ya salam oğul Nur. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Gatu deyince alıp gören o otpuskodaki adamın ýagdaýy. Töweleme. Töweleme gatgow. Gatgow bizem onda siz biýmada edeli. Gepleşip Edin sonra bereli, sonra tutulu sizi. bolýa şeýdin. Biz bile aýtmaly, bölüşmeli, etmeli gurulňlaryň sany kän. Şoň üçin hem şuň meni birazjyk biýmada edýän zatlaryň biri. Näme üçin bütün dünýäde iň garyp döwletlerim öz halkyny pasport bilen jüredip bilýär. Ýöne gaz, neft, energiýa resursda dünýäde 4-nji ýerde durýan, biz durýas diýip aýdan adamlar pasport bilen o halkyna olam bir bolsa bir daşarwyda gitjek bolup tapdyrynam ýok, bolsa bir 2 million-da, şu 2 milliony halky ýanky ýaş ýelenler okuw gitjekler, ýeneler gezmäge, turist eýle beýle şolara üçinesi de bolýar, galan oturan pensionerler ýa ýene ýarawsuzlar ýa bolmasa kiçijek çağalar, olara pasport gerek däl, hökmanlar şol umum aýdanda özleri 5-6 million halkymyz bar diýede, şoň ýarsyny üçinedene de 2 million 2,5 million halkyna pasport berbilenok. Meni şu zatlar gaty bir geň alýar. Sebäbi aklyma nokta. Sen döwletde ne meselem aýdaly başdaşa gidip bermäli, men özüm hakda aýdyn. Şu Ýewropa döwletleriň birine baramyzda, men anyk hemmesini aýdyp oturmaýyn. Şu ýerde pasportumy ýitiremde, men Amerikan pasortuna baramda, buni şo güniň özünde edip berdiler. Näme üçin Türkmenistan gaza 4-nji ýerde ýok, 4-nji ýerde dursa-da pasport ýok halkyna. Inni bu taýda neme WEPA neme bar, ony çykyş eden WEPA hemen familýasy WEPA Hajif. Inni on prezidenti, or meňe prezidentimde oňa lideri diýip aýdyn. Lidera neme Ankara bar, biz resursda gaz, neft resursda 4-nji ýerde diýär. 4-nji ýerde diýýän bolsa, şoň aýdýan atçyn bolsa, onu pasport diýýän bir elementarny da çellem. Halkyna beräýmek. O gaty ummasyz pullar. Pullaryň aýdyşyna görä pullary ýokmuş, ýa herişdeleri ýokmuş. Pasport berilýän. Inni Hajifyň, WEPA Hajifyň aýdýan zatlary gabat gelenok. WEPA Hajif aýdýar. Biziň diýän pasortlarymyz hemmesi işläp dur diýär. Ýöne bizde diýär şoň ýaly neme ýok diýär. Mümkinçilik ýok diýär. Daşarwyrda pasport bermäge diýär. O mümkinçilik diýänem näme üçin? Men pikirimçe pasportyň blankasy. Inni Oğul Nur bolýanlardan 2 tane, birisi oň lideri, birisi bir Türkmenistan ýüzü bolup durda ony. Şol ikisiniň aýdýany bir-birini gabat gelenok. Ýa bular bir-birini ýalan sözleýärmi? meme nimen bu Hajify daşyndan gaty gowtanýar. Bu tip adamlara bilemok gaty wadyr, wezipesi wadyr, şoňa baramazdan gaty uly bir atrisatyny nemem bar. Başlygyna da bu tip adamlara da bu tip adamlaryň bilmedim Bulgakowyň şarikleri var. Ol Bulgakowyň şarikleri bir ýanky raboçy hristiýanski nemeden proletarlardan gelýär. Bular şol ýanky hristiýanam ýa daýhanam bolup bilmedik, proletaram bolup bilmedik, şo derejede ýetmedik. Şarik bu Türkmen variantyda. Piçerini oňur goýup.
Onun öz vatandaşının ağırtını ya da olan görecek problematını duyuvan bilen okur da. O duyurdu nol. Hiç deme, tenleri, demeleri, doğunun hamam şunun okudan ben de yokumu kan yani. Şolur yalak bir yüzsüz, mertebesiz adamlar devlet başında olması Türkmeni erkermedik deyip hata ediyenler. Bu milleti dünya maskar etmek, aşağılamak, yani epitetleri ulanmak mecburiyetinden alayanlar. Bu Türkmenin yüzü olayan orada. Taşar işleri yani tam sonralık yüzü yani diyen, getiren argumentlerin vaatlan bir yerlikli, nemelikli olmalı. Özüm şu işi 30 yıl yetip geliyorlar şunu. Ben ilerlap diyorum. 30 yıl. Ödlerim duruşu bilenem çok yani eli kirli. Hem de kirliler. Şunun arasında da adını bana tapıp veren adam olsa ben ötünç doğrayım. Bir yerde şu devleti Türkmen halkına bir cinlik yalak, yağışlık ya peyda edip bilen yer bağ deyip düşünüp veren adamın önünde de ben ötünç doğrattık. Görüntü ediliyor. Ne halk matlakatı fırnalıktır. O bir halkın matlakatı mı olup bilir? Adına halk matlakatı deyip bilirsin. O yani o tayk barayan adamlar bir halk diyen adın yankı öz bir mertebeti olmalılar. Şeyler onu temsil eden adamlara hatam betir. Akıllı paykatı tecrübesi yeni rahatları halkı temsil eden olsam o şu demelen yukarı derecede olmalı. Yani dünya matlaş veriyor. O şu yani dünkü halk matlakatında şular dünya ne ahilik matlaş verendir diye. O biz soğutsuz o nadan o başka ne ahilik epitet olayan orta ayıp bilerseniz kim olmaz. O gelin bizi soyun. Ya sömürün. O biz şular yalak nadan o deyip dünya zar ediyorlar da. O ödlerim kovu iş ediyor kendi o arkadaş olur yalak deme veriyorlar da. O dinleyip gören adam o ya siviyalak tamtık. O ne ben ne onu gözümüzü dinlediğimizde ben aktıklarımdan utanıyan ders açtım. O ne bir yerde etik soruyor da. Karavol. Ne bir yerde. Atık O komşu olanlara düşündürür yalağımda. taş veresen kat utanç. Yani Kat. Yönüm önünde. 100 adam içinde 200 adam, 1000 adam, ne adamı ellerine neme kitapçı yazıp dururlar da olin bir utanyan şu hiç yurtta bilemeyen aparası dem benim du yurt aylanıp görse görüp görüyoruz. İslamik dillerde, televizyonda görüyor, tədalik dinleyiz, onu dinleyiz. Hiç yurtta yok. Ne şu Trump yığına gidenle el bloknotlu adam gördünüz mü siz? Ya başkaları bu İslamik devleti alın. Şular şunlarla maslahat, yaşlılar maslahatı geçirenine eline papkalı, eline kitaplı, titratlı, ruçkalı adam gördünüz mü yazıp duran. Utanış değil mi bu? Hem inkubatordan çıkan yal bağırının eşiğe mengeş, sakala mengeş, onu murton mengeş, onu tahyatan mengeş. Bu ne mi bu? Utanış değil mi? Kızlar yanında çol. Utanış mendaşından teri diyen onun. Türkmençiliğe, davet, desturu, medeniyete karşı gidiyanız nimetlerim köyünü. Karşı değil. Benim özümüm kovuryan. Türkmen yakal köyneklerim kovuryan. Yağlıklar, kıyıngaçlar hem de adım ba. Kovuryan. Son çünem yığınayan öz öyümdü.
ol karşılıkta näle daşına Feridende utanç dörediye. Şo giden adamyny bir zatlar zastavit edýär şeýdip ýazyp durmaga. Şol utanç. Bular näme kelleti, näme bular näme diýäkä? Bularyň bir ýapyk döwletleri bar näme? Temir gazyk Koreýa. Tenk açık näme? Ýapyk döwletler bar diye. Ha ol Koreýada ma ol Türkmenden has iza ol Türkmenler ozdurdy, Koreýadan hem ozdurdy. Olar Koreýa teresen Koreýa kentelidere çykaryp durany. Deme zatlaryny. Öz ekranyna görkezip durany, nädip bu paratdan geçirişi, nädip hemmeleri elini aýagyny öpüşini görkezip durany. Bizinkiler demonstrativne görkezýärler. Şu giden utançly, şu giden aýallar bar, hemmetiniň donlary gök, kıyınaşları ak. Ne boluşby? Bizde adamın şu yerde erkinin yokluğu da, şu yerde bir azatlığının yokluğu da. Ne için ol adam belki aklat isleyenler, belki gök gad isleyenler, belki kızıl giyesi gelyenler, yaşlı giyesi gelyenler. Ne için şoň erkini alýaňyz elinden? Şo giden adamın. Ne için olar türleşikde baranna şo baslagat geçmejekmi? Şo baslagat togtajakmy? Näme sebebi näme? Şolaň hemmesini bir sütürgün edip, ol ya oturan halk maslahatynyň başlygy, meclisiň başlygyny gözü görmeýär. Şu zatlar näme üçin öýde ýigrenmeýär? Näme? Ýurtyň içinde diňe ak renkli maşin bolmalmyşyn. Ak renk halýanmadan sen minür ak renkde maşin. Aktyklaňa minür, çoğulklaňa minür. Ýöne halk bilen näme işiň bar? Halkyň isleýän renkini geýer, isleýän renkini minür. Men şol nime diýär, bir daşnan Feridýan utanç diýänne, bütün dünýä. Başgalara, bizdäkilere, Amerikanlara düşünürip bolanok. Почему они все одинаково делают? Что случилось diýdi? Что за предприятие? Sebäbini soraýan ondan aýdyp bereň, oglunur. Aýdy. No. Näme ýadyp döwründe gaty Urtudlok bir gen zatlar edýärdi. O ýa altyn iş takmak bolanok dip diýişin dogrudyp görenler bardy. O no ak maşin o kara maşin bolmalyal, o gelinler maşina minmerler, o göçüňe meňdeş ýüzlerçe onu biz akly etmän edýärler diýen ýalak demediýat bolun ýok. Bu beýle däl. Bunu bu tevavi var, ödem gaty düýüpli tevavi. Bu tevavi ýetirmejek bolup edilýän saknalar. O adamyny güýmýär, onuň problemlerim yaradýarlar. Şo wagt moment yaradýarlar da. O problemlerim dowam edýär, o käfi iriňläp, o elbetde daýyp gidýär. Ýöne bu zatlar hemmejeti bil katlaýyn. Yürüyüt edilýär. O ýa Türkmenistany bir teatralny sahna öwürdiler-de. Ýa 33 ýyl nemeti şu sahnalar ýöne sahna arasynda bir başga oýun oýnar ýa. Ol oýna entek türkmeniň akly buna çenä yetmedi. O bunun bir aýtjak bolary. Bundan aýryk yetermi yetmezmi o da ikinji neme. Dördüncü yer diýär sen aýda oturýarsyň da gazda dördüncü yer. O neftin näsinji ýerdi. Men aýtmadım. Sen aýtmadym, onu sen joň demedim, mysal getirdiň da. Öz aýtdy. Näme Türkmenistanda o dördüncü ýerde bolsak. Şu gaz kontraktları barada bir gurrun eşitip midiňiz? Plan bilen de şunala kontrakt o şeýle bagada şunço geliri şunço o gideri şunço zat diýilen ýalap bir şeffaflyk ýa transparent diýilýär-de. Eşden dälsiňiz onuň talgyt barada ýa gaza nebte goýulýan talgytlar nähilek. Dip eşde ýeriňiz barmy? O bizim iqtisadiýetimiz 80-90%-den diňe şu gaz neftten gelýän pul bilen ýaşap ýörler. Bu
esasy önüm bolýan bolsa, bu şäherine çendi mekteplerde de okudulmaly alakda şeýle. Ýok, gor okuw jaýlaryna da okudulmaly, ödüm açyk bolmaly. Ýöne men bu mesele barada biraz bilgim var, tecrübem var. O soňky döwürlere hasam meter büýüklük, öwrenýän demelem var. Gyzyklanýan zatlam var. 4-5 tane kitap ýazarýarlyk bagajymda bilgim bar da. Näme üçin edilýän, ýeke Türkmenistan, nä dünýäň ähli şu neft gaz çykarýan döwletleriň hemmejesiniň ykdysadyna çendi. Dilik etdim de. O maňa belki de geregem däldir, belki de o dünýede o neft gaz bolýarlyk degedil bolmazlygy mümkin. Ýöne şu taýda da bir ısınmaly demetmeli bol, şunu gyzyklan, ýa. Näme? Lokman gerek. Berde bir näme bar? Üns vermeli näme? Şu neft gaz çıkaryan döwletler elbette içinde bagatlyları bardyr. Şu bagatlylarynyň nemelerine de teredip gördüm. Neft gazy ýeratdy baýlygy bolan transparent, ýa şeffaf, prozraçny kontraktlarym gelerim, giderim, çıkaram, o gelen girdeçini ulanışım transparent diýerdi. Mükemmel o bagatly. Ne olur ýalap, näme Norvegiýa, Kanada, o Awstraliýa, o şolar ýalap döwlet, o Amerikan kam bir dolu açyk däl ýöne, açyk demek içine girýär. Ýöne ýapyk yer bar bolsa, ödem düýünkü sömürge döwletleri bolsa, ýa-ni hasap kitaby transparent däl bolsa, o taý felaket. Hemmeti 100% şeýleki. Oň içine de Türkmenistan ýerýär. Yapık, yani kontraktlan hem de yapık. O Venezuela ýerýär. Ortak ýerýär. İň yapıkları aşakdan İran, soň şeýdik gidýär Irak, Libya. O tebäpleri inni yani pul var verdi. Tebäbi pul. Ödem gat pul. Men Türkmenistan barada käbir sifirler aýdaýyn. Sizin ganyňyz durmaly. Türkmeniň şu sifirleri eşitenne gany doňmaly. Ýöne bilmedim näçe Türkmeniň doňjak. Ony wagt görkezler. Ne son 33 ýyllar ähli çıkan gazyň neftin satylan, ben ýöne çıkan dip demedem ok, satylan gazyň neftin 86% puly Türkmenistana girmän taşna çykyp giden. O kimiň juýsyna giren o zatlar hiç kimi gyzyklandyran ok. O Türkmen demelerinden, emellarlarından onun näçe paý alypdyr, olara näçe düşüpdir, o da bizi kändiri gyzyklandyran ok. Ýöne Türkmen halkynyň ýitireni 86% on ýöne bazy bakasy, bazy. Biz iň aşaky neme bilen aldyk 730 milyar dolar çıkardık da bazy. O näme üçin bu bazy diýen? Biz birinciden bunun hemme statistikasy gizli, yapık, şeffaf däl. Näçe öndürenlerden biz bir topor, yani sifir bilen işlet gören adam bolamsoň. Kanallardan alıp hataplap nemedip çıkarýar da.
O biz asgari diýär. Minimum nimetini alýatlar. Bir de ýalňyş eken bilmez ýalak nimetini. O bagalaryndan şeyler. Ol David Gall neme bakada bir jywy baka. O günnelik baka çıkarıp bolýar-da. Günnelik bakatyny çıkarıp günnelik öndürülen önüme köpertsen ol trilyona golaylap gidýär-de ýa bizim hatamyz. Şoň üçin biz 730 näçe milliardyny o şoň üstüne baýdy bu demedi ýuwalykda. O da Türkmenistanyň hazynatyna gön girmeli. Tumma. Iqtisadiýat aşak düşüpdir, bagady galypdyr, näme o zatlara da baglylar, o tuğlay turupdyr, yer titrepdir, o sil gelipdir, dedi baglylar, 86%. Şun çıktı be, puli şun hazyna girmeli. O şoň bagaty 731 milyar dolar. Şimdi 731 milyardan 1 milyardını alın. 731 milyardan. Şoň 1 milyardy üçün Türkmen daýhany o adamdy ähli owa goýup nemeti 3 ýyl mut işlemeli. Şoň 3 ýyl öndüren önümi bilen 1 milyar dolary yapıp bolýar-da. Hemem daýhan öde bergili çykýar. Nebetini gadyny, ýanygyny, dökünni o boýnuna galýar bergili. 3 ýyl. O da sen 70% halkyň. O bu garip bolman, o näme bolmaly? O bular daşna birine hyzmata işe çykman net ýaşamaly. Ben şarikler barada gurrun etdimi? Şu da atlary, şu şarikler. Ya da halk maslahatyna çapak satmaýan takkally nemeler. Düşünüp biler öýdýär. O şulara ben hiç adam diýmäne dilim öwrenokda. Onuň aýwan bolsa, bir de gelişmeýänem bolsa, hajyp ýalaka, haýwan diýen ben. Haýwandan üýtgeçik hiç rahatlary ýokda. Haýwanam çok gowy, näme itim var. O. Şoşolardan hem akıllı, hem merhemetli, hem saygılı, hem töýgüli. Hem bu hali. Şolar ýalak demede. Indi gödöňni nemedik görüm 750 milyar tip tegelekler varlarla anhat nemeder ýalak. Şoň ýirekki deni Türkmeni hadap berilen nokta. Ödüm malam, mülküm, yurdum, beýeti halk. Näşde atlar etmek üçin oýunlar var. Ak maşin bolmaly, kara däl. Aýallar balakly bolmaly, türsük geýmeler. Köýnüň allar dörenleri haýpy, o maşine binmeler. Gıybeliler diýip demek. Maşynyň öňüne minmeler. Yok, ben şoför diýip demediýänler, şo prawa almalylar, maşine minmeler diýen, maşin sürmeler diýdim de. Yo, ol beýlede dursun sürmek. Prawa da beýlede dursun. Maşynyň öz içinde oturanda öňünde oturmak bolanok aýaly. Vay anasını. Onu bilmem. O. Bu zatlar näme üçin edilýär? Bu zatlar bir teatrda onu bir sahne diýerler-de. Halk şu problemler bilen, şu sahneler bilen o şu vizualny Türkler bilen ýaşamalylar.
Onun derdin nämeden, nirden gaýnaklanyany bilmeliler. O bilmeliler sebäbi biraz akly huşy yerine adam yani kimi de alak soruyor da pullar nirde. Ha? Bu hatam ne için beren yok? O ne şu ulpul oynayan yerde bu yakın Türkmenistan'da da değil. Yani narko karteller vardır Kolombiya'da. Böyle bir işleyiş prinsipi vardır. Yani ulpul olan yerde yani kartel, kriminal deme işlep başlayandır. Ana gıdıklıyor belli. O ne Türkmenistan yani ulpul 750 milyar kişi pul değil. O yani kadına girip demeden orta. O işleyen orta. O 2-3'e katlamalılar. Suat 1,5 trilyon. O pulo termaya ürünmeli. Şu reçenli. Yani şu pul. Yani akıllı olanlarını. Şunun için bazı edivalyatta. Hemen elmide ama halka da hizmet et durun demeye ürünmeli. Bu ürünleyedim. Bu yani bir gepleşikte bunu sifirleri bile düşündürür. O çalarak düşündürün yerlerimiz var. Ne bunlar eşitersiniz onu. O indi bundan ağrıyık biz şu temanı ele almalı oluyordu. Türkmen şunu çözmedi. Türkmenistan bundan ağrıyık yaşap bilen o. Yaşap bilmeyenin sebebi Türkmenistan'ı bir hükümet idare eden duracağını zorun yok. Bunu yankı çopulun tuğruğun nakı yani kartel, kriminal kartel idare ediyor da. Türkmenistan devlet olmağından öngörek çıktı. Bugün çıkmadı. Köpten beri devlet fonksiyonunu yerine getirip bilme mümkünçülüğü yok. Onu da inanmayan olsanız ne devlet institutları vardır. Şolong hiçbiri öz fonksiyonunu yerine getirip bilenlerdir. Felçtir. O yankı taşarı işlerini emesem şonunla alaktır. Yani pasport değilin ha. Pasport da ne? Onu bu devlet değil. Yani ben şirket de olsam 3 adamlı. Mesela bir hepten içinde ehli ne problema çözdü. O yani teknikamız yok, mümkünçülüğümüz yok diye de samolyot kattap durur. O tayda bastır getirip verir. O içinde de var ha. İçinde. İçinde de berip bilýär şonu. Görýänsiňiz ne çydaşlaryň howlusyna çen oçra dur adamlar, bir topar adamlar nowata durýar. Ol adamlaryň sany hitti hasaby ýok. Esasanam okuw başlajak wagtlary şu may aýlarynda atlar gelýär bolin. Aprel aýlary adamlardan ýa-da bir aňyrsy bersi görünok oçra durandan. Men aýdýan şol sen onça oçra döredenden bir 100 000 sany pasporty berip bolýandyr meselem. Bir ayın içinde 100 000 sany pasport olup gitjek bolup duran tuzap duran ama kendinden. Ýöne şonu 5 welaýata bölýän bolin 5 welaýda her 20 000'den pasport berenne bir ayın içinde. Ben iň adyny aldym. Bir ayın içinde 20 000 sany pasport berenne ona 30 güne bölýän bolin her günne bir gidete bir 666 sany pasport bolýar. 660 başla 660 sany pasport bolýar. Bir günne. Onam 8 saada bölýän. Her vilayette näçe itraplar bar. Şonam şu bölüňde her saatda bir 40 san pasportdan düşýär. Günne 40 san pasport. 40 san pasport berip biljek dälmi? Hasaplaýan bol. Günne bir 40 san pasport. Bir pasport berilýän idare sen 40 san pasportdan näme bol? Ine şonu umum hasap edende aýda 100 000 bütün Türkmenistan alanda aýda 100 000 beräýsen. Aýda 100 000 pasport bersen, üçin bolýar hemmeler. Ýebe oğlunur bu problemler yürüytü demediler. Ne biz gurur edemizde pasportun gurur etmeliler. Şeyler şu an edip oturuyor.
Gurrumuzun yartını şu pasporta ya şoga mendeş mesele ayırar. Yonu düyüp gurrun etmeli meselemiz yankı devletin kanun pulunu yirdi. Şoňa getirecek bolýan. Şoňa getirecek bolýan. Her işlemez yok diye. Wepa. Her işlemez yok, mümkinçiligimiz yok diye. Nira soktuňyz yankı 730 milyar dollary. Nira gidýär ol. Pasportyň ýere köp pasport berbilen o. Nira gidýär, ne? Şoňa getirecek boldum şo gaz nefti. Ol deme pasport demeni şu pullu mesele yankı salgıtlı mesele nevt gaz meselesine getirmezlik üçin ediyorlar. Bu bir bunu düşünün. Olmasa maşin ak bolunu gök bolunu kimin nenemesine. Jelen ondan sen saray daş cephesi o mermer volumu ya boya volumu o kimin nenemesine ha? O ya vuracak şehrin akıllı volumu samlık volumu onu birinciden sen vurmalılar. O ten işin değil. Ne adamları yankı başka yerik yollandırmak için demediler ya. Da bolmasa ne yokur bilmem yok da ben adi bilen o prepteden beri şu kadar nevtin demetini o kral şiyatta o çat bitten deme hataplıktır ya demettir ya. O bir hepten için aldı. Dedim. Ben dedim 17 yaşımda kam bu topor soruları cevap tapamoqtum bolur. Hem de yer oturuyor diye. Yani bu meselelerle meşgul oluyorum. Giden devlet institutları var. Devlet kuruluşları var. Yukarı okul sahayları var. Türkmenistan'da o devletin gazın efektivlisi var da bunun neyme girdi callı, neyme çıktı callı, bazıların narkı neyle diler getmeşi vurduğunu ya da bir adamın çıkışını eşten yeriniz var mı? Ödüm sizin esası öğünümünüz. Buna neyse kadir yetiştiriliyor, buna yatırım neyse yapılıyor, yine de 10 yıldan yirelek varar, hehilek sağlıklar gerek. Dünyada nemeler var, bizde neme yok. Biz yetişem yok mu? Biz özümüzü edip bilemiz yok mu? Dilen yalak kurrunlar, aydınmadılar. Bizim esası önümüz bolyan olsa, belli. Bizim esası önümüz partakan, biz partan hepimiz adını bilyen de menden toğran partan, hepimizin doğrayan oradan, hepimiz adını bilyen. Öyle dünyada, haydi spitalizm orada getirin kaplarında ben şoları bilenem, getmeşven bilen, düşünşven bilen. O nefte gazda yok. Misal için. Beraber sorum var size. Hadi. Yani şu yani neme hakta gurun ettiniz. Pulun köp yerine mafya olya, mafya dörüye şuraya gurun ettiniz. Şu men ini günümel manida düşündüğüm ya aylavlu manida düşündüğüm mafyanı men o biraz neme bada imagination diye de neme değil ama düşüncem var şu vardı. Arayışım var, görüşüm var diye. Havu. Şimdi şol mafya neyldiriyor? O hakikaten bir getirip onu grup veren o idare rahat değil o. Onu ödü dörüyor yankı bir içinde kavrak bir orta şonun şonu boyunu başlayalar sebebi on birazcık eli udurak oluyor. Ondan sonra ödünü ve parlar nimet başlıyor. Kim oyundan çıkacak varsa gönü bir tane ok gurrun tordu. Ondan bir suda bir sledstve denial. Ondan bu şu bizim gazlı nevitli dünyada aylanyan yankı gazın nevitin pullar onun içindeki adamlar onun içindeki boşulan devletler. Men aydan şu Türkmenistan şol mafyadan çıkıp biliyor mi? Eğer çıkacak değilse neyle var? Ya da şol orfetteki günlüğünaş aknodan yıkılayanlar var. Ya şol realı ayar. Bular çıkacak değilse de şu arki adayda çıkacak değilse de çıkıp bilmeyeler. Bunu
şunu çıkarıp bilecek son adamlarım biz olur. Bunu itlenen man. Bular bunu çıkarıp bilen oklar. Üyelerinin ne bir olurduğundan tek köpse anşarı bilen okkan yani. Onun bu kontrakt bağlaşan nemelerim yani gün adıyla dedim de pite çekip görünür değildim olur. O katı köklü anırdan gelen nemeler. Yüz yıllap sömürüp görün nemeler yani uluslar arası kitler, akulalar gad nevit bilen neme diyen ön devletlerine bular akıllıcadırlar, şeffaptırlar, hatap kitapları açıktır, kanunlarına da atlarına boyun eğendirler, yönü daşınla beyli değildirler, yırtıcıdırlar, soyucudurlar, sömürücüdürler. O hiç adam demetmeyendirler. O gerek orada atarlarım, yararlarım. O pervaro demettirirler, revolüsyonu tuzururlar. Hep cehenniyet bilen güçtü. Yani siz görmeyiniz için yani kâver devletleri seyredip göreyim. Nigerya'nı alıp görüp Nigerya'da hayat vermeler işleyendiriyordu yani. İtalyan'ın demesi vardır neyme diye de. Ani diye mi? Acip petrol diye mi? Ya da şunu oraya alak. Shell vardır, Total vardır, British Petroleum vardır. Bu çoğu mengeş kitlerdir. Uluslar arası neme. Nigerya'nın bir adayına seyretip görüm. Nigerya şunun nemesinden çıkıp bilir öyle yani. Nigerya'nın yönü koyu halka duruşuna başlaynik. Aha diyemde Burada bir aşamana. Yok gariplik ettir ya demedi de. Perişan, halk perişan. Yönü devlet Türkmenistan'a kadar ki. Sonra açacak olayan. Venezuela'nın. O da şunu alaktır. Yankı devlet kadın nemesi prazraşın değil oldu. O tayda yiyen yankı cinayetçi karteller işlep başlayandır. Olur hükümeti ele geçiriyorlar. Öğüdler var oturan oklar. Oturan adam soruyor. Ya işleyen ya da tevelat duruyorlar da. O gerek orada orta durmayır ya da. Ölüm diyorlar. Niye ölündürüyor diye. Şunlarla Türkmenistan yağdayı şeyle bu da Gatı neme Türkmen halkı için hukuklu. Bu bir hukuklu bir yana yetkisem yani materyal yetkisi o da bir yana yöne Türkmen'in asırlar boyu yani toplan görüyor yığınan avrayını demesini yere sokuyor da. Diyor Türkmen yani başına gelen adamla ağaç göz birinciden dekeni onu bir boynumdan malı o tövreğini yığınanlara o edil şovat ağaç göz olmadı ertesi o tağam tapan son ağadan ken o bu kıynaşları oğlunur bulun köpüsünü ben katı yakından tanıyanlar o kâzi bilen bile önü önümüzden var. O gâsülen şeyli yakın yönü kardeşimiz diğer yalak yakınlıklarımızdan var. Yönü köpüsü yaka ağaç özlüklerim değil doğun kardeşlerini, tigri tayfasını düşmanın eline vermeyecek olup, şöyle aman tutturacak olup hizmet edenlerim var, olurum biliyet. O yönü pul kazanacak olup demedenim var, geçer bir tapar deyip o ediyenlerim var.
Ağaç önlerimken hem bejedem var hem bejedem o kanalyan bilyen o hem bejetne karakteristik verip o bir tane kitap yazaryalık bileyim bana şu demeden öyle yazam o gerek gelmin bu zatlara vakit girenme vaktimizden yanına o artıklan bilen vakit geçirenin peydalım kanlayan yönü bu zatlar açılar gidecek yeri yok. Bunu biz çözüp bilýär. Şu çözme formulasy bu deme. Biz bu meselelerin hem bejetini şeynät tuğut edip ödem tuğutnamasy bilen ortalyk matlaga dedýär. Yetkileri neme diýär? Yanlışlarını aýdýär. Karşı tarapyň näme karşılıgy var bolsa, men 750 milyar diýdim de. Yok, bu 750 450 diýip tuğut etjek bolsa çykasynlar görkezdiler. Oňa da hukuk berýär. Biz şolara tanmadylar. Näme talaňdyk diýdik-de. Yok, biz tanlyk näşür orýalyk nemesi var, şunlara giýdi jallyk diýip bilerler. Biz bunu ýap neme oýnamdyk. Bizim alan nemelerimizdin hemme jenin subutnamasy we açyk çeşmelerden aldyk. Hatamyzy şolardan etdik. Olar hasap berip bilmese, onda bu taýda arasy ogurluk bardy görnýärdi. Yok, onu arasy ogurluk bardy baştan belli, ýapyklygyndan belli. Öden Türkmenistanda son 33 ýylda häme kontrakt edilen bolsa, yer gad boýunça halka yetirilmedik bolsa, deme çykmadyk bolsa, hemme je korrumpirundyr. 100%. Oňa hiç neme şüphe neme yok. Tebi korrumpirundy bolmadyk kontrakty gidlemek mätäçligi yok da. Jap şüngürlejek. Halkyň dadymy halkdan näme şüngürlejek? Bu taýyp. Hadina bir adam eline geçen. Hadina bir adamın eline geçende näme bolýar? Geçende men döwletim diýär. Sen döwletim eýen, sen döwletim bolan. Hadina kim eline geçen bolsa, döwlet çoň döwleti. O hadinaň eýeti 10 dämi, o da bir toğru alamaty. Oň arkasynda aklan döwlet bolýar. Arkasynda aklan döwleti bolanda näýlek bolýar? Şunalyk ýurdu terk etmeli bolýar. Her ädiminde problemi bolýar. Daşna çykjak bolsaňam der, içine giýjek bolsaňam der. O şäherden bu şähere barjak bolsaňam der, köçe çyksaňam der. Çağaňy hatda bolsa doktor erteňde de bir problemi. Başga da dedende de bir problemi. İşiň ýok, güýjüň ýok. Şuňa meňdeş demeler. Onuň halk bilgisi bolorýalyk bilen etaty nemesi şu halkyň bilgisini ýogutmak, köretmekdir. Iň uly nemeleri şodur. Onuň edip ýöler bilimgide seredäň. Bardyk görkezýän bilim nemeleri bardyr. Hemmeden ýöne fasatdyr. Ýanky edil halk matlagaty ýalyp bir senaryoly nemeli, bir teatral neme takna. Hemme zady, ýek o däl, ýokary okujaýym, mekteplerim hemme jenim taknaýa urildi. Bu çärelerim şo takna. Bu takna yalanlygyny özlerim bilýärler. Ýöne mecbur edýärler. Tebi halk biraz boş goýbersem o devlet nirde qalan pul nirde diýip sorap başlaýar. Oňa olum wagty ne akly demem güýçlü ýetmeliler bir döwüm çörek kowalap beren adamlara urmeli. Şuna çende qalan devletin
Talgydy barmy ýokmy diýip gurrun eden adam eşitmedin oğlunu. Yok. Oğlu. Onun taparağa ölmezden Yok. gurrun edýär. Ölüp giden Aa. bolsam bu çarada yok. Onu şu wagt agdasaňam goý otur siyasata goşulma diýerler. Yok. Etdirmeýärler oň ýaly gurruňy. Yok. Edeydi halkda bilim yok, halkda bilgi yok. Nireden Yok. bilsin? İnternet yapıp nireden öğrensinler? Yani de hacif yallar var ve payallar kaytan govilmeler, daşırlıklarda internetler, internetleri var, dostlukları var. Yok. Yine bu hacipler öňüne bir sünk okluýarlar. O sünke bu ýagdyragym mı bilýärdi. Bulun köpüsüne şo dorýalyk ýagdyrak düşeni. O ýa-da beýleklerin öňüne baran okluýarlar. O yak maymanyň barara topulýarlar. Bu şeyler yani 750 milyardyň 1 milyardyny hacip ýitdir diýip bilmezdi. Milyardy metinlerler. Ýöne sünk oklanan görünüp dur. Kattumaydy da. Yani Türkmenistanyň döwlet edaratynda işleýän adamyň aýlygy kastumda ýetmeliler. Bir kem yetmeliler. Yeke haciyim kıderler. Beyleklerin kem şeyle olur. Benim kastumlu yetmiyor. Öyle 3-4 tane kastum var. Ölmeli elementer rahatlığına ayderler. Ay sizin kostümü da. Yo. Doğru. Şoň üçin ne biz karar alıp 2025-nji ýylyň 31-nji dekabryndan ya 26-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan o dewte gada iň az 86% talgyt ikrar etmeli. O bunu meclis etmeli aslında. Kanun kabul etmeli. Edip bilmez. Onun ya halk maslahatı kabul etmeli. Edip bilmez. Yok. Çünkü bir de diğer o bizimkini bulur tasdiklemeli. O şeyle kanun halkın bunu kollamalı. Şunu etmese halk ayağını diremeli. O şunu alak kolunu yaylap kolun. O biraz kıykılık dursun. Yankı beyleki edilen kontraktlar tüyde verir, katığı verir, versin. O da onun demesi deleli yok. Görüştür. O bizim komite düzmeli, halkarın emesinden. Ehlik kontraktların hem meclisinin korrumpirunluğunu o bilyat hem suud ediyat deyip o konu varsını täleden gözden geçirmediler, revize edilmediler. O lüstrat edilmediler. Yani bizim lüstratçamızdan adamlar ne için korkuyorlar? Şu nesenli adamlarını alıp bilyen yerleri yoktur. Yok. Ya? Onun sonra alak bolonno işlep devam edilyen var oldu, devam eder. O ben ne için 86 diye ayttım da. Şu Arapların nemesi var. Aramco diyorlar da. Saudi Aramco şirketi var. O neftlerin 100% diyeni alıp şu çıkarıyor da. Diyaram. Şoňa goýulan nalog 86%. Ödem gün hadina var ya. O hadinadan o Merkez Bank'ın nemetine var ya. O Türkmenistan'da da şeyli olmalı. Vatı doğru. Ödem Arap o padşa var. Buyur Abdurrahman. Men de şunu ýaly sorak döretde. Siziň hazırki aýdyp duran teklibiňiz diýin. Şu aýdylan teklibiňiz wagtynda girzilen bolsa, şol 33 ýyl garaşma şu wagtynda girzilen bolsa, nähili bolardy Türkmenistan diýen bir sorak neme döreýärdi. Ýöne şoňa nemedem azyrak gözümde canlanýar. Häzir aýdyp geçdiňiz siz Norwegiýanyň fondy bar diýip. Halkyna işleyen fondu var.
Pensiyonlu fondu Yok. deyip neme diye geçýär resmi yazgılarda. Pensiyonlu fondu bütün dünýäden, mysal üçin näçe birja bolsa, şo taýdaky birjalara ýatyrym ýapýar. Maý goýum goýýar. Ýatyrym ýapýar. Şo ýatyrymlarynyň netijesinde de has gowy nemeler alýar. Kazançlar elde edýär. Türkmenistanyň GDP'si ýadyňyzda bolsa 50 milliard ýaly bir zatlar görkezipdiler. Ýadyňyzda bolsa. Indi diňe şu Norwegiýanyň fondy 2024'te siziň pikiриňizçe näçe pul gazanypdyr? Pribil özüniň hasabyny ýazypdyr. Bilmedim. Abdurrahman, ben Norvegiýetler biziň ýanymyzda bir yumruk galsak ýurt diýip biz ýakirem yok. Bilem yok. Indi size takyk bir nemeni aýdyp bereýin. Habarlara çykypdyr emeyýär. 2024-nji ýylda bütün şu pensiýonly fondunyň dörediliş nemesinden ýylyndan bäri rekord bir gazanç elde edipdir. 222 milyard dolar. Diňe 2024-nji ýylda özüniň kassasyna giren. Biz O şu salgyt demesi o pensiýonly fonddan diýen oklar, oňa neme diýerler? Ýani gelecegiň fondu ýalak bir ady bar da. Yok, nemesinin öz adında pensiyon değil geçelenini üçün ben Norveg dilini bilem yok. Yani pensiyon sözünü göremden sonra ben pensiyon fond deydim de. Yani aytmak isleyen zadım 222 milyar dolar kazanç edipdir. Öz kassasına girzipdir. Tutuş Türkmenistan'ın başka yani hadinan törünün salgıdın törünün pullarynyň işläp getirýän pulu. Awa. Indi Türkmenistan'ım 55 milyar dolar diye. 50-55 fark etmez. Giden Türkmenistan näme üçin onda şoňça pul gazanyp bilen ýok. Siziň aýdan pikiriňiz neme? Menem goldaýan hokman şu zady neme etmeli, girizilmeli. Türkmenistanyň resurslary türkmen halkyna işlemelidir. Yo başka çıkarlığa yok. O başka çıkarlığa bağ olsa o adamlar teklif edip biler onun yönü yoktuğunu bilem son ben katı arkayına aydın da. Türkmenistan yankı kriminal kartelin demetine girdi de. Island duran bir tuşkotun içine girdi. Türkmenistan eyyem realitelerden de devlet bolma funksiyonlarını yitirdi. Bu zatları biz boyun almalı. Hiçbir devlet institutu işleyen yok. Devlet institutlarının işlemeyenlerini halk her sagatlayın görüp bu da. Bunu gidleyenin bilen sizin gününü goğulaşık manatı yok. Onun şu at günüm goğulaşıya deyip emet bölünür vardır. Beşun geçenim var da günün. Tabii onun tümkünlanları var. O tüm yankı iyi otururken ağzından kaçanı böyle ulu deme o dronum var. O sorori alaklar var. Yani onun günün ertesi ne olacağını, bunun çağlarının geleceğine aylak olacağı gati karanlıktır. Bu hem de o Ber Muhammed filan başkana tüçüğünü. Yani çözüm çıkarlı. Bu başka yolu yoktur. Bu kararım adat karar derler. Yönü biz şunu götürmeye demeni kıyınçılığı götürmeye tayin da açacak oluyanlar. Onun çözüp bilecek adamlar, tanrılıcı adamlardır. Şolun içinden o karanlara bir de benim biri şolun. Biz şunu kandırmadık, bunu kandıracak adam yok. O düşünen adam belki bu adır olmuyor, onun aşağını düşünüyor değil mi? O otluğun bilen bile hava uçuk gidiyor. Ben bilen de bilmeyen de derde yaramayan oldu. Taşına çıkmadan. Başka çıkarlığa yok. O da fakt. Yakın Türkmenistanlı olan da derler.
Bu da dünya demetinde şeyler. O bunu bilmeyenim yok. Demetmeyenim yok. Anlat adam değil mi? Ne şu 1992. 93. yıllarda biz iqtisadi reforma geçirmedik de. Şu reformanı taklamadık bolsalar, toğutmadık bolsalar. Ya bu da atlan hem de ceti ödünler. Bazı iqtisadiyetine geçip gidiliydi. O mülkiyet reforması ödünler. Mecburi adayda görüyedi. Bu salgıtlarım bazı iqtisadiyetine geçen bu da atlan hem de ceti ödünler çıkmalılar orta. Şeyle ködüliyette. Ködülüğüm var yani. O bunu bilen stalitlemeden matir. Nazar Toyluç Töyünüz. Onun men ikimiz bir undaydık da. O ödem bire beyle kurda kulçoy adam o da nevet gadı urnu kulçoy adam. Şu ikimizden başka lokan kendi profesyonel adam yok kendine. O bizi ne hem şunu ayırdı deyip bu seviyem toğran adamım yoktu. O oğur değildiler. Bizim yankı bir de onlara oğur değilmediler. Bir de yankı bir yarım milyon oğurlattık değildiler de ama o arada dolarım yok dolanıyor. Bir de ayda bir yarım milyon dolar veren dedi bizim ailemiz şu olanında da bu kendi yetecek deme derler biz şunu mınari adamlar da. Ayda 3-4 milyon dolar veren dedi o bizim getirenlerimiz milyarder. Yönün önü milyardım der. O. O budatlarım hem için çözülüyordu. Şu anda düşünüyorduk budatları. O düşünüyor musun kovuluş demet böyle de? Onun Nazar Toyluç'a görülü öllü gitti. O erti bilemiyor. Bu zaten burun geçecek adam mı yok? Tamam. Önemli mesele şeylere Oturup fikir edýände bu yankı giren aylanıp duran ulakan pulun içindäki Türkmenistan we Türkmenistanyň şol ýolbaşçylary, şolary özüniň näýil hukukun gırasyna, gorpun diýeýine, gorpun gırasyna durandan habary ýok-da. yok neme Haçan bu zaten bilen okul köpsi. O Berdi Muhammed bunu nämedin bilýändir öýdýän. Ýok, bilýänler bilse etmezdi. Näýil hukukun gırasyna duranyny bilen oklar. O şu ýöňüne dıňylýan tüm bara. Onkudan ben näme şunu az diýip biler. O akly etýär. Onu edýänler. Yankı bulun oğurlayan oğurluğu var. Elpeşetpeliği. Yankı 86% gidiyor. Onun kalan 14% vardır. O 14% adat derler. O şunun yankı işleyen nemeleri turladan varlar. Aile günlük neme. Onun şu taydan gelen salgıt malgıt neme bilenem o içki nemede kuruluşu edip bir oğurlayanlar onun atkan edip bir oğurlayanlar. Bunlar sorar bilen yani şu 14%'nin içindeki oğurluk bilen o günlerin uğrayanlar. Onlar mı azat der? Onlar mı? Yüzler milyonları geçip gidiyor da. Yani ben görüşüm bu ekonomikadan zaten nemeden iqtisadiyetten başın çıkan ok yönü men görýän dadım umumy görýän dadım ine şu gelýän salgytlardan hazina giren salgytlardan näçe tane üniversitet bar bolsa gowy bilimli edenli studentler çıkarıp şol studentlerim hersi öz başına bir Türkmenistana, Türkmen milletine, halkyna girdeci getirip yankı neme däjek adamlar çıkarmalylar sen.
şol goýulýan, hazina goýulýan, şo bilime berilýän pullar şu zatlary üpçün etmeli. Ýani abarot bolýar-da, ýani seniň goýan maýa goýmuň şo bilimli, ilmli adamlary ýetişdirende şol adamlardan geljek ýerdejiler ummasy bolmaly. Men görýän adam. Tamam. Dınjır ýalak bolup gidýär. Dınjır edilýärdi. Şo dınjır ýalak bolup gitmeli. Sebäbi şo taýda dınjır üzülmeliler. Bizimki şo dınjır üzülen, bizde hiç zat öňürlenok. Ne studentler öňürlýär, ne bilimli adamlar çykarylýar. Ne bir edenli öz başyna bilimsiz ama öz başyna bir biznes açyp biratlar edäjek adamlaryň aýagyny, elini, palta bilen çapýarlar. Şol girdeji gelmedi ýaly Türkmenistana. Inni girdeji gelenok, başka hiç yerden gelenok, halktan gelenok, ol studentlerim nol, ol biznesmenlerim nol, ol döwletden abarot ediljek nemelerim hiç bir pudok işlänok, çaplan, düýbük nemesi palta bilen. Ol adalet hiç sad işlänok. Diňe şularyň oturan ýaşadýanda çykadan gelýän, nebitten gelýän önümleriň nemesi girdejisi ýani 14% olýa-da galan, 86 galan. Şo jaga diýmäýin, şol 14% şolary ýaşadyp otur häzirlikçe. Eger oğlunur däde bir geň bir zat bada. Ýani Türkmen halky Türkmenistan territoriýasyny doly terk edenlerde ýani neft gat kontraktlar bar. Ol 10 ýyla 25 ýyla demediler kontraktlar. Olar şo gazy çykarar, devletin çykarar, äkeder durur. Siz ýok bolup gideňiz dedi. Onuň ýani bunu kontrakty 25 ýyl gutordy, bunu uzaltmaly bir adam tapmadyk diýsek bir çopon tutorlar takkaldan şoňa gol çekdirip o ekranyň öňüne çykaryp o men taglasyn diýdirdiler. Soňy şeýle bolar. Iň soňky galan türkmen tapyp diýen. Ay sakal yok olmasa sakal yenmerler, don yok olsa don giydirirler. Yani o daydan tutorlar hakkıyla giydirip o sapak saldırırlar. O şeyde kabul ettirirler, devam ederler. O tayda Türkmen'in bolmamalı hiç rol oynar yok da. Sen ne Fuat Nevt'in kadın yine akyan, neydi bakyanını bilen var mı Türkmenler? Yok. Yok. Hıtay bilen näçe ýyllyk kontrakt bardyr diýip men şeýle pikir edýän. Ýa-adynyň 50 ýyl ýa 100 ýyl şol aralyk bolmaly. Ol 25 ýyl 10 ýyl zat ýok. Ol Hıtay bolmaýar, ol ýaly 10 ýyl 5 ýyl zat etse. Olar 50 ýyldan 100 ýyla çen nedenden bolmaly. Ýa Hıtay ýaly onu bilen yok, biz hiç kontrakty göremdik. Arkada görkeden oklarda. O 2 mi 100 ýyl mi onu bilýän adam ýok. Ýöne şo taýda hiç Türkmen galmasa da şo gaz akar durur. Şo neptem gidýän ýerine gider durur. Awşa 50 ýyllyk edenem bolsa. Ýöne pul gelen okdy, o soňup gelmez. Awa. Olam şeýle awa. O Türkmen ýagdaý bu da bizim bir millet bolmamyza bir gaty bir maskaraçylyk hem utanç bir hatda. Awa. Awa, dogry. Oýundan çykyp bilmeýärler inni. Yok, o yankı etajlar, 7. etajdan kaçtı diýdiň mi? Eme? Ay 2 saat aklodan gaçypdyr bir sen bir zat. Düýnüň unukda 3 saat ölüpdir ýylydyna. Şu akıllı şehir gurýan diýip o köp etajly jaý gurýanmyşyn, şolaň nemesinden o kaçan köpeler. Hep şirketinden. Köpeler. Baka on ýalydan oklarda bizimkiler tutup turmadyk ýalar. Tamam. Gel asgırdyň, ýa üskürdüň, ýa gastyň ne ters takypsyň, şoň ýaly bahanajyklar bilen alyp turmadyk ýalar. O bahana da ýok, özleri ogry, iň birinji ogry ýokarda otyr, aşagdakylar basýarlarda. Men aýdýan ine sen yalaňaç adam geçip barýar köçeden yalaňaç. Halka maňa "Why yalaňaç barýar" diýip diýer. Halk yalaňaç. Şolar baňa yalaňaç diýdi diýip türme basýar-da. Sen ogry bolsaň, karumpirowany bolsaň, sana ogry karumpirowany diýilse, kliptokratiýa
ösen derecede değilse Türkmenistan ol seni doğrusunu aýdýar. Niýme? Ola niýme? Ogru edilip türme salyp bölürde bular. Ene. O milite köpel diýerler, ogru tutjak bolup. O K5'liň taýany köpel diýerler. Şu edilýän zatlar var. Şolary ýöne bir şeffaf etdiler, prozraçny. Transparent. Ogru geçýär bolsa edip bilmeýärler. O türme de gerek gel, artık baş milite de gerek gel, korkup görün KGB de gerek gel. Korkta bir çıktı. O. Açık şeffaf. Öyle yani devletten başlamalılar bu zatlar. Hiç oğru gerek gel. Oğru bolmayalım. Yani pul oğrulacak dünyanın hem yerine var. Şüphekle de kazanç etmek istemeyen adam mı? Ya Amerika'da kazanç etmek yok diyen adam mı? Mümkünçülük var orada. Yönü hem de şeffaf. Prozraçyn yetir açılýar, ona jogap bermeli. Bolan soň o hem de ýa kanuna haýyr. Şu Türkmenistanyň elpeşelper etbören daşarut firmalar vardır. Şolar öz ýurtlaryny guzu o kanuna da düzgüne de şeffaflyga da hepden nemedir boýunlar. Bitecek yerin yok. O boynu kuzucuk var edi şurada. Şeffaf olanı şunlarla kullanıyor. Yani Türkmenistan'a gelenler o tayda kömür böyle. Sebebi yap. O yapı kim yapıyor? Türkmenistan böyle yapıyor. Ben 94. yılda çıkıp kayıttım da. O 94. yılda kendi Türkmenistan'dan hem bir şey rahat. Çıkıyor adam, giyiriyor adam. Hiç bir yani qadağançılık bir lokal neme yoktu. O birden yaptılar. O bir ayrılık. O Hazine Blok eline geldi de. Bir ayrılık değildiler. O bunu saklamak için yapmadı. O bilgiden mahrum etmeli. O dilinden, ağzından, o fikrinden mahrum etmeli. Hep de zaten gözümde ne oldu? Son korkmalı. Korkmasa adam durla veriyor da. Onun çöreğini kovulap yörüyor etmeli. Onun birden edip bolunu etap etmeli. O ilküle kriyege uğraştırdılar. O. Son narkotiği. O şehit ettiler. Bunu katil birliği ettiler. Bizim Türkmen'in eli ülen ettiler. O arkada duran adamlar vardır. Onları biz göremiyoruz. O Türkmenistan yok. Tömürlük görülür deme. Biz tömürleyendiğini bilemiyoruz da. O biz tevet dövrünü Türkmenistan'la nevte gazet salgıtalının yerini görmedik. Bilemiyoruz. O devletin gazımızın o çıkanını biliyor. Çıkan diyenler onu. Bir de değişilen derler. O Sayın Ministerstva değişil diyenler de. Ben Ruhat kitabının içinde olan son bu datları katı oğul yani. Bizim varlığı produktamız var ya, Türkmenistan varlığı produktusu. Bunu hatap edenlerin içinde neft gazı yok. Talgıda mı yok? O talgıda şu adam yok. Düşünüyor musun? Onun yankı cemiyet bu zatlara bir kritik gözüne tehdit bile nokta. O üniversitelerde de okudular onu. Ne biz şu zatlar gururuna diye de şu kendi adım üstüne çıyandı. Onun yönü adamlar üst veriyenlerdi. Ne bileyim üstüne açacağım? Mesela için bizde iktisadi alım deyip alım yok. Demektir. O iktisadi alım var olsa bu zatların hatamını kitabını bir yerlerde gururuna etmeli. Etmedik orta yok demek.
Sen etaati önümün nemesini, hekayetini öğretmeyen olsan doğuşunu, ölüşünü, giyrelşini, ötüşünü o näme öğrediyen? Dile doğru orta çıkyadan. Ha? Onun sen näyle ekonomist bolýan? Ýa. Ha? O näde iqtisadiýatçy bolýan? Ya ýa-ni menejer bolýan, ýene bir zat bolýan. O garanyň şonu alan. Ben bilýän ulundan aýdýan. Beýlik uğurlarım şonu alan. Ya bu zatlar tarihi okmadan. O salgı töleýärdik mi, tölämde okmuduk. Ha? Bir bu gurrun etmeli ekrandan. Mektepte, başka yerde. O halk bilgilenmeli. O bizim jurnalistlerimiz şu zatları edenlerdir. Durun inte, o jurnalist diýeniz aýdyp bereýin. Bizinde gurrun edip otursa, onun bu ýanky Taşdygurukdaky bizim garşymyzda bizi basjak bolýan nemeler bar. Agyzlar diýip el diplomly agyzlar. Ne buların diýen ady näme? Bular diýe ekrana çykyp boş gurrun edip otururlar diýe. Indi men şu taýda aşagyny çyzyp aýdasym bolýar-da. Hemme dinleýijiler aşagyny çyzyp aýdasym bolýar. Şonu diýen adam bize el diplomly. Şonu diýen adam boş gurrun edip oturur diýen adamlar özleri tonmaly elnak diplomundan. Bizim edip oturan gurrunmuzy boş gurrun hatap edýän bolsa şoň kellesin nol diýmek. Bizim edýän gurrunmyzdan bir mysal çykaryp bilmeýän. Bir zat alyp bilmeýän bolsa, biz boş gurrun edýän bolsa diýmek şol adam elnak diplomunu odatmaly. O da atmanla da bir yerde şu işe yarayan öýdüm oğlunur. Bilmedim şu tutaşdyrlygy yarayan bolmagy mümkin atwar. Bu yarajak yeri yok. Tebebi bir yapık jemgyýetde ilim bilim alyp bolmaýanlygyny bilmedim hemme kişi bilýär kendiň. O son yine de bir nebe Türkmenistany internetten mahrum etdiler-de. Yani doğuşuna internet başlasından beri problemal nemeden. O önümüzdeki döwrem elektron neme döwürde. İnternetin döwrü. IT'nin döwrü. Ondan biz bir asar ýyda galdyk. O bunu dem üçin etdiler. Yankı mesele üçin. Yankı mesele etdirýän nemet üçin. O bunun başka tebebi yok. O dem üçin arty ýygdyryp bizim okumaly çağalamyzda. Şu çağan ne bilimi, ne ilimi, ne hünäri bolmajagyny jen adamyň aklyýetini. Ha? Yankı Hacıýewiň aklyýetini. Ya neme? Näme Hacıýew diýdik? Neme? Neme? Wepa Hacıýew. O Wepa Hacıýewiň aklyýetini. Ya düşünje ýetini. O sen o ýerde sen 70% ýaşaýan. 70%. O sen 70%'ın towatsuz bor, hünärsiz bor, garip bor danyň seni ba ýaşadyk sen çağan. Ha? Şoňa akyl ýetmek bu lokan akyl gerekdirýär. Şol aklym ýok bolsa, onu ya şariklardyň o ya türkmen varianty. O türkmen varianty ýa-ni ne daýgan ne işi bolmadyk variant. Enta hiç zat görmedik variant. O eleksi açıkiri ala kod börenin şundan. Şolong ne ähli turdawy kariyerlerini alın. Tereden minnurum Türkmen millet üçin, döwlet üçin jinnik ýalyp bir peýdal iş tapsaňyz biz hiç zat bilmedik. Nökeri bilen alın. Bulan kıran adamların
Kaan hacığı var. Yankı 750 milyardı uğurlatmak için nümlerce Naybaşı Türkmen yiğitlerini kırdılar bunlar türmelerde. Ödem şu Hacıyev bilen Raşit Meredov bilen gönü elleri var şu tayda. Arası eller var. Oğurluktu. Adam oğurluktu. Adam uğurlukta da beylekler adam uğurlaman bunun öldüren adamların tanrısı acaba var. Ya bu zatlara bir cevap vermeli. Doğrulap alıp Bu zattan başlamalı. Ne yönü? Şu zattan başlamalı. O Türkmen halkı şu mesele doğru baka verip yerini çermep o gollamadı. O hiç kimin geleceği yok. Yaka birinin ikisinin ya da ılgap görünmeli adamla değil. Hiç kimin. Hatta Berdi Muhammed falan onamaydı. Şolong çağalarının geleceği o beyleklenkiden hat elbette. Olur. Gelecek bak bu insanın yaşayışı bir bundan bir yıldan varat değil. Ödün tohum ama degradasiya bolup bar ya onam havar yok mu ka? Şu kadın nebitin yemeğin üstüne oturup gelen pullon uzak yaşarın balgunuma batyan ne sen aktık çoğuluklun ama bilimsiz kalıp bar ya degradasiya bolup. O aktık ama bilim berende vermende olur önemli adam değil. Sen umumi bir gämiň içinde olanı gämi çümende sen o bilimli çağın, bilimsiz çağın bile ömürlüyere. o şeyle edil şeyle doğru yöne şonu oğlum şu wagt bizim prezidentimize tapakta uklap açışlanya bolan. Onam şol institutda o hocalyk institutda işleyen adam liçne öde aýtdy. Okuwda uklap oturýardy diye açışlanya boldy diye. Şu wagt bizim prezidentimiz. Ne bolýa? Soň kakasy pul bilen düzeltdi. O atlar ol prezidentim däldi, adam däl kakasy. Şeýdip pul bilen düzeltdi. Oğluny gutortdurýar okuwny. Şol uklap oturan adam, okuwnyň gowulan adam bizim prezidentimiz häzir. Mene prezidentim däl. Endi mene prezidentim hatap edemok. Ýöne onuň ogly, kim ogly? Oglum bilemok kimiň ogly. Ol pök güjeti bar, soňkysy Londonda okan okuwy barmy ýany mekene? Diplom güni hemmeler üýşüp dabara güni diplom berilen güni diplom aljak oglan ýok ýa-ni Berdi Muhammed, Kerim Gurliýawan ýok. Ol diňe ad ýöreýän bolmaly. Ony şol şojaga oglanam pulun güýjüne, kakasynyň, atasynyň baýlygynyň güýjüne kaptyr bilim alypdyr, hagyd ýüzüne. Diňe diplom alypdyr. O kawalan näl görünüp dur. Indi şondan näme garaşmaly? Şu diýjek bolýan anam, ädim gelýän näme bar, gelecek pokoleniýa. Şularyň hemme degradasiya bolan Berdi Muhammediň öz maşgalatynyň içindäkiler. Ondan biz näme garaşmaly? O biz halkı halat etmeli. Başka nemeti yok. O bu degradirunlarım o näme bolýan orada bolur. Olun halkı bu nemeden çıkarmalı. Çıkarmanın ýekiji ýoly şol. İlki ulak şu meseleni ödem radikal yankıyalak nemede çözmeliler. Başka çözüm nemeti yok. Başkası çözdürmeyenler. Bunu karar alınıyor. O talgıt nemediliyor. Onun merkezi vak kuruluyor. Araştır. Hadine kuruluyor. O bu kararların alınıyor. Ödem bunun için halk ölüşmeli. Bunun başka çözümü yok. Olmasa da
bular sömürgesi devam edip dur. Bular neme diyen neme turbo. Maşin bilen çekin turbo değil akıp dur. O bindiğini oturacak bana yok. Doğru. Olmasa da devlet gaz hiç yere kişiler çıkmalılar. Yarlayan orada yarılmalı, demetmeli. Oraya radikal çözümden deme başka çıkarlığı yok da. O şu anki düşen yağdayından bu halkın çıkması katkın. O halk doğru degradir dediler. O bilimli adamların beydip yok ediyorlar. Oğurlar vakit yok ediyorlar. Merdan Muhammedov bütün Türkmenistan'ı bilimledip bilecek oğlanmış ol. Üniversitetin bir yerine profesör edip koydular. Siz yani o nimet gören samsıklar var. Aytmayın isem dilim hapalasım ile nokta şu. Şol bir giden degradasiya olan şu yukarı katlan adamların hemmesini bilimledip bilecek. Sizin çağalanına da gelir artık çoğuluklarına çenni. Oturdun ana şonu üniversitede bir yerde bilim vermek için. Şonu uğruna ulanmalı da o oğlanın yönüne emettiler. Bular şon yali yan kayıtışmayalı bize korrupsiyoner deydi, o deydi, bey deydi. Doğrudan aytmak bolanok, tankit etmek bolanok. Hani şon için basyalar yok ediyorlar. Öz geleceğine, öz bütün halkının geleceğinin nemesine paltır oturuyorlar. Ne tevevine aitlik oğurlar. Şu yağdaya neyem için düşürdüler. Dine şu tevev için düşürdüler. O kanunları bulun tamsıklığına yemesine nemet ben bulun hiçbir doğru atları. Önüm yoktu, sonum olmadı. Bunun yanlışlarını gözlemem ben. O büyük yanlış ne şu tayda. O şöyle 30 yılının doğrulanmalı neyem için. O bu devlet kademesine tanınmadı. O hadine neyem için şeffaf, transparent değil, açık değil. O şu cezası ne bedeli o Türkmen halkı bunu tragediyası veren ödet. Bundan başka çıkış beden göremok. Bunun başka çıkış gören adam bağ oldu. Biz ChatGPT'den torak gördük de. O çıkış ne mi? Çıkış dedi ne bir topor kontraktlar vardır dedi. Şolar bilen neydi siz süitleşik batıklaşık edersiniz. Köp billah. Ya da radikal demetmeli. O kontratlar hem karnın pirunun. O halkara demetinde de korrupsiya karşı nebe var. Ya olur köpütü cezalandırırlar. Korrupsiya katışan için. Onun yine de bir kodur var. Nebe var. O Türkmenistan'ın hükümeti 92. yıldan beri legitim değil. O legitim değil hükümet bilen o gol çeken kontraktın legitim olan nokta. Üstelik hepimizin korumpirun. Ona subut et polyada korumpirun. O korrupsiyanın halkara nemetinde de cezası var. O olan yitirecek rahatları var da. Olur yakın Türkmenistan'da doğru oturan nokta. O başka yerlerde de demeleri var. Uyular var diye. Benim ChatGPT'den soradım da Türkmenistan'ın geleceğine eğil var deyip bolin halk bıraklara düşünmesi şu gidişine gider ya da has beter gariplaşır diye. Halk ayağı almasa diye de. Şeyle olur o ne ayçaklayacaklar atlımıza demettik o sorun orada. O benim bir teklifim var. Bizim de bunlar tankit et 5 yıl 6 yıl veri yan ayttığını da o begamodun tutanım kalın deyip. Onun bunun tankit et oturman bizim etmeli işimiz inisiativanı ödeyelim almalı. Etmeli atlarımızı etmeli edim tankit edip vaktimizi bitirmeliler. Sebebi var yok ona okeni hiçbir blok düzeleceğim olan oklar. Yoksa
hemme 2 kulakdalar 4 kulak bolsun 6 kulak bolsun bar bizde biz näme ekrana çyksak şarppa dinleýärler. Hemme aýdan dadymydy. Jikmejik. Onu şoň üçin 5-6 ýylla hiç zat bir halka bolsun bir ädme edilmedi. Ona görüp otyr. Şonuň üçin biz ýanky öz elimizi almaly, öz etmeli işlemeli, bilimizi bir kuşamaly. Inni maslahat salman edip başlamaly. Etmeli işlemeli. Men şonu anyk göz ýetirdim. Bolýa, oglun men ana bilim boşadym. Şundan agry. Atı doğru. O Türkmen halkyna da şonu teklif edýän. Bundan artık has beter gariplyga düşesiňiz gelmese, ýok bolup gidesiňiz gelmese, sizden biliniňizi bir kuşamaly bolsaňyz. Täbi siziň lider diýäningizden ýa siziň prezident diýäningizden derek ýok. Sapagyna uklap açyslenýe bolan prezidentiňizden derek ýok. Şoň üçin sizden biliniňizi bir kuşaň. Her kim özüne bil baglamaly. Başga hiç kime. Şonu aýdaýyn edim. 70 taýda gutaraýsak nädýär? Bolýa olur, sag bol, saglypdy görüşelim. Men biraz laptopun üşäpdirin burundan dadym bitik. Bağışlarsaňyz. Aýtmadyk bolsaňyz bilem, sokdum onu. Men özüm bilýän, bu ýa gurlamda biraz çygynyp nemet ordan urýan. Onu sagaman utuluň onu. Bolýa, sag bolun, saglykda görüşelim. Bolýa, sag bolun. Hemmeňiz saglykda görüşelim.